Ama maalesef bizim odolun hemamizde Türkmen aralamızda ulamala kukruk doğa diye bir Müslüman doğan ayırlarına kabrına kalbinin üstünde koyuluyor. Testehuşun arkasına vuruluptur. Hudaý taklasın. Eger bilip eden bolsa, eger müteahhil bolsa, men öz nazarıma, eger diyenim etse oglanmasa nikahyny täze etsin şol adam. Eger erheley bolýan bolsa, müteahhil bolýan bolsa täzide nikah hukman etsin. Eger habaryňyz ba oglanyna bolsa şeýle. Aşakda bir ulkan ustadlaryň bir beter bir jalip nokta aýtdy. Gowgulasyň. Men aňylýadym diýdi ulkan ustadlaryň biri. Näme aňylýadym? Kıyamattan önce velede zina köfeliye diyedi. Menne gözleyen kıyamatta kolay hem kişi nikalı ki dedi. Velede zina yok bolya ki dedi. Görsem ola dine ihanet edip nikahlar bozulup dünyaya gelen velede zina bolayan ha dedi. Aşakta ulkan ustadlaryň biri. Näçe ýylar ömrüni ders bilen geçiripden hüjreden çykmayan ustadlaryň biri. Tekrar edeýin gaýta. Men aňylýadym kitapda kıyamat golaylarny velede zina köfeliye diye kitapda. Hem kişinin nikalı ki fasığı yok, arasatı yok. Nazire velede zina köfeliye diye. Ola görsek dine ihanet etýänmişdik. Nikah bozulýanmışdyk, ara açylýanmışdyk, çağı bolýa velede zina bolýanmışdykdyr. Besläme diýdi bolýa. Aya men kabrymda kökrük doğa goýup bermeň, test goýuň diýdigimi kap. Hatardyr. Adam jaýlananda kellesini kabra gaşyň emedilýär. Eger tövbe etmese ihtimal qawi bil adam kabrda jaýlansa gaýta bir aşdan göräň, kellesi ýokarykdyr, başga hiç zat däldir. Ondan sonra da kökrük doğa kamilen Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli şeyin qadir. Kökrük doğanı okuyup verin. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh ve eşhedü ennel cennete hakkun ven naru hakkun ve sirata hakkun vel mizane hakkun vel ba'tha hakkun vel ru'yet hakkun ve ente hakkun ve kavluka hakkun ve fi'luka hakkun ve liqa'uk fil cenne hakkun ve inne sa'ate atiyetun la raybe fiha ve innallaha yeb'athu men fil kubur ve aqimis salate tarafeyn nehari ve zulefan minel leyl innel hasenat yudhibnes seyyiat ذلك ذكرى للذاكرين أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. Tamam ayet yazılıptır ta ahirinde. Raditu billahi rabben ve bil İslam dinen ve bi Muhammedin nebiyyen ve bil Kur'an imama. Inha şin arkasına vurulupdur. Hey wara havasımız cem edeylin bir ulkan dine ihanet. Hey wara ulkan dine ihanet. İstiğfar edip kelime-i şehadet edip nämesi bolýan bolsa täzelemeli bolýar. Eger odal İslamda gösteren adam bolsa. Hudaý tawfiq ve hidayet bersin dostlar.